Hormatly adamlar, indi orta yurdumyň Guraytana we paýtagtyň Aşgabatda 12-nji martda saat 20-den 13-nji martda saat 20-şine boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyn berýän habary bilen tanyşaryň. Balkan ulaýatyna üýtgäp ýamgurly howa baryp garaşykly ýagşýar. Demirgazyk Gulbataran teleskopda 94 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetine 4 gradus sowukdan 1 gradus üçin maýl, gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçin maýl. Kenarýaky etraplaryna norlan 5 gradus üçin sowuk bolar. Ahar ulaýatyna üýtgäp ýamgurly howa baryp garaşykly ýagşýar. Demirgazyk Gulbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçin maýl, gündüzine nor etraplaryna 5 gradus üçin maýl, gündüzine norlan 5 gradus üçin sowuk, gündüzine nor etraplaryna 3 gradus üçin maýl bolar. Mary welaýatyna üýtgäp ýamgurly howa baryp ýagşýar. Demirgazyk Gulbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine 6-11 gradus, gündüzine norlan 5 gradus üçin maýl bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp ýamgurly howa baryp ýagşýar. Gulbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine norlan 5 gradus üçin, gün orta etraplaryna 14 gradus üçin maýl, gündüzine 2 gradus sowukdan 3 gradus üçin, gün orta etraplaryna 18 gradus üçin maýl bolar. Daşowdy welaýatyna üýtgäp ýamgurly howa baryp gar ýagar. Demirgazyk Gulbataran teleskopda 94 metre, käýerlerine 16 metre üçin ýetýän şemal utar. Howa gejetine 1-6 gradus, gündüzine 2-7 gradus sowuk bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp ýany bulutly howa baryp garaşykly ýagşýar. Demirgazyk Gulbataran teleskopda 12-14 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetine norlan 2 gradus üçin maýl, gündüzine 1-3 gradus sowuk bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 13-nü magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan böreçikleriniň möçberiniň hadydan 7 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniňe nazar alyp, pasly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyndan öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.